Türkmen häkimiýetleri raýatlara jerime salmagyň hasabyna döwlet büdjetini dolmagyň nobatdagy bir usulyny oýlap tapana çalym edýär. Aşgabadyň polisiýasy köçelerdäki geçmesiz ýerden geçýän pyýadalary awlap, olara jerime salyp başlady diýip Türkmenistanyň alternativ habarlar neşri habar berýär. Neşir öz redaksiýasyna gelip goşan hatta salgylanyp paýtagtyň mahtumoly şaýolunyň ugrunda Pushkin adynaky teatryň golaýynda Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň ýaş işgärleriniň agajyň arkasynda gizlenip durandygyny aýdyp şeýle ýazýar. Bu işgäriň elinde kamera bar. Ol kimdir biri köçedäki ýürite bellenilen ýerlerden geçmese, destine kamerasyny açyp onu video düşürýär. Köçe ýol düzgünini bozan pyýadalar ýoluň beýleki tarapyna geçen wadyna oňa polisiýanyň beýleki bir işgäri jürlegini çalýar we olary bir çünki äkidip jerime salýar diýip neşir 18-nji dekabrda özüniň paýtagtly okuýjylaryndan gelip goşan hatta salgylanyp habar berdi. Hatta jerimäniň möçöriniň 20 manada barabardygy, ýöne onuň soňky möçöriniň polisiýa işgärleriniň insabyna baglydygy bellenilýär. Şeýle-de munyň tutuşlugyna ýürite operasiýadygy, oňa elleri video kameraly 4 polisiýa işgärleriniň we ýürite awtomobilleriň gatnaşýandygy hem nytalýar. Polisiýa işgärleriniň pyýadalara duýduruş bermän olaryň köçelerdäki geçmesiz ýerlerden geçip düzgüni bozmagyna garaşýandygy baradaky hakykat olaryň esasy maksadynyň jerime ýazyp adamlardan pul almakdan ibaratdygyny tasdiklaýar diýip neşir özüne gelip goşan hatta salgylanýar. Azatlyk radiosyna ýokarda aýdylýan ýagdaýlar dogrusynda polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň paýtagtdaky edarasyndan we Türkmenistanyň içeri işler ministrliginden maglumat almak häzirlikçe başartmady. Ýöne Azatlyk radiosy polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleriniň pyýadalary jerime salýandygy barada mundan öň bir näçe gezek habar beripdi. Käte bu jerimäniň möçöri 50 manada barabar bolupdy. Türkmenistanda häzirki wagt hereket edýän kanunçylyga laýyklykda pyýadalaryň geçmesiz ýerlerde ýoluň gatnalýan böleginden geçmegi halatynda duýduruş berilýär ýa-da binýatlyk mukdaryň 0,10 bir böleginden 0,12 bölegine çenli möçörde jerime salynýar. 2014-nji ýylda güýje giren karara laýyklykda bolsa, binýatlyk möçöri 100 manat möçöründe kesitlendi. Netijede Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakyndaky kodeksiniň 231-nji maddasyna laýyklykda pul jerimesiniň möçöri 10-20 manat aralygynda bolmaly. Türkmen medeniýetiniň wagtal berýän habarlaryndan çen tutulsa, paýtagtyň we vilayatlariň köçelerinde pyýadalar üçin ýoluň üstünden, aşagyndan we ýokarsyndan ýürite geçelgeler, köprüler, estakadalar ýygyderli gurulýar. Ýöne Azatlygyň ýerli habarçylary bilen söhbetdeş bolýan türkmensanlylar pyýadalar üçin niýetlenen ýer asty we ýer üstü geçelgeleriň köpüsiniň amatly däldigine, olaryň aralarynyň uzakdygyny şol sebäpden hem adamlaryň ruhsatsyz ýerlerde de köçeleri kesip geçmeli bolýandyklaryny gurrun berýärler. Olaryň käbirinde bolsa mümkinçiligi çäkli adamlar üçin şertleriň hem göz öňünde tutulmandygy aýdylýar. Gal bersede paýtagtda polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleriniň pyýadalara jerime salyp başlandygy baradaky maglumatlar prezident Berdimuhammedowyň 4-nji dekabrda geçiren hökümet maslahatyndan soň vilayet häkimlerine regional büdjetleri doldurmagyň tärlerini tapmak boýunça dilden görkezme berilendigi baradaky maglumatlaryň ýa-da gabat geldi. 14-nji dekabrda Azatlygyň habarçysy bu görkezme bilen baglykda vilayetlerde polisiýa işgärleriniň ulug sürüjilerini anyk sebäbini düşündirmeden jerime ýazmaga başlandygyny, şeýle-de salgyt gullugynyň işgärlerine salgyt töleýjilere jerime salmagyň uğurlaryny tapmak boýunça görkezme berilendigini habar berdi. Türkmenistanyň mejlisi 2019-njy ýyl üçin döwlet büdjetini 1-nji dekabrda kabul etdi.